Men özüme üns beremok bir video iýerdiler. Şol videoda Türkmenistanyň bir watandaşy lewapyllary öldürmeli gören ýeriňizde öldürüň diýip hany bu Daesh, IŞİD, İslam döwleti, emirligi, Talibanlar, Horasan Daesh, radikal dinçi nemeler çağırış edýär. Meselem katly wajyp, ýagny öldürsen sowap kazanýan diýen motivde şolar ýaly lewapyllary öldürmeli, gören ýeriňizde öldürüň. Mene diňläp bilmedim, maňa iýerdiler. Men başyndan gürläge urady, olyny aýyrdym. Soňandan goýanok watandaşlar, günüme goýanok. Döwlet daga gönefiret, gaýrat et, birem gönefire çykar. Näçe tane adam alyp bilýän gönefire, 10 adam, 10 adam ýalňyş bilen bolsa meni bir söýjek şoňa efirde ağzyma elim diýjek. Gerek barmy şolar ýalyda sen şu video maksadyna umuman şu video sen nähili baka berýän? Sebebi biz şu lewap meselesine birinin bir yeri birdat bolýan bolsa diýip öýgiderli lewap meselesini lewapy bölsek, aýyrsak, lewapdan peýdalansak diýenden betberlerini, yaman niyetlerini ortaya çıkarıp öýgiderli ýagdaýda Türkmenim kanalyna sen bilen gepleşip geçirýär. Gella da şonu aýdy bilmediň, senden neme gorkýanmy da ya näme diýdi bir zatyň ýetenokmy? Şolar ýaly ona da jogap berdik. Inni şolar ýaly gurrun gidip durka biri çykýa şolar ýaly lewapyllary öldürmeli, öldürüň diýip, öldürmeli we öldürüň diýip çağırş edýär. Sen şu çağırşa näil baha berýän? Döwlet ýaman oňa meseleň üstünde durdun, gowy soragan berdiň. Men aslında özüm şu zatlary kelle ağrıda sımam gelen ýokdy. Ýöne ýene sen näme bolsa maňa sorak berdiň, indi men berilen soraga özümçe bir jogap bereýin aslında da. Şu mesele ýadyňa düşýän bolsa indi häzir bu taýda bunu näme üçin beýle oýnamağa başladylar? Öňe bir üstün çizip aýdypdym men sana. Bu hakkını talep edip Türkmenistan'da bar bolup duran bucurlukları sadece yüze çıkarmak boyunca eline tecrübesiz ýagdaýda bolsa bile yüze çıkarmak için esası yani şol Lewap velayetynyň raýatlary öňe atlap başladylar da şu belli bir territoriýanyň, yani men öňe aýtdym ha, şol özüm aslında aýdypdym. Şu belli bir territoriýada etnikleşen käbir dedim, käbir raýatlar var dedim. Käbir şöyle bir çapulcular var, özünü öňe atlap dedim. Çek olyanlar dedim. Doğru değil mi? Şonu men özüme aýtdym aslında. Men onu aýdanym bilen men Lewabyň ýene şol etnikleşen milletin çüperede takýany o. Azajygam bolsa käbir toparlar var, şolar ýaly dedim. Türkiýede, İstanbul'da dedim. O ýöne meniň bu taýda diýmemiň sebebi indi şol Lewap velayetynyň raýatlaryny şolar ýaly işte birazjyk Türkmenistanyň hökümeti gördü, bakdy bilen bulary kän basyryp ýatyryp bilmän soň bular has şeýle ýagdaýda öňe çykyp uguran soň ýa-ni näme etmeli boldy? Indi şol soňky bular iň soňky birinji, ikinji taktikasy tutmady. Bularyň birinji taktikasy tutmady, ikinji taktikaya geçdiler. İkinji taktikaya geçmesiniň sebebi näme? Şol ýa-ni meniň öňe aýdyşmaly, ýene aýdyp belli geçmeýäli. Yurtta velayetlerin arasında bir tayfa davasynyň üstünden etnikleşen galmagal ve uruşa getirmek halkı birbirine. Düşündün mü? Etnikleşen, yani mesela her velayette haýsy tireden bolanda bile ulanýar içinde yeni etnikleşen millet kene. Şonu şoňa getirýärler. Düşündün mü? Son ýörite şol oýuny oýnamak üçin ýöriteň şu arkanda o özün goýup oturanlaryň plany men düşünjäme görä diýä Kino TV diýip bir tomaşaçy. O şol men aýtdym, men dogry şol ene şol arkanda goýupsyň, goýupsyň. Baryňa goýdyk biz diýip. Ene şo baryňa goýdyk diýeni, şo wiza diýeni gerekdir. Şo baryňa goýdyk diýeni. Baryňa da goýdyk diýär, sözüň öýlen bagyşla men häzir şoňa goýjak. Şu efirde goýjak men şoňa. O ene şol Yörüte şolar ýaly adamlary saýlap seçip, yörüte şolar ýaly adamlaryň arkasynda durup indi ikinji plana geçdiler. Bulardan da
ikinci plana geçtiler. Yani näme üçin seret, näme üçin diňe lewaply diye. Otayda hakkını sonra atalan içine Daşoğuzlar var onda. Marlı da var. Balkalı da var. O näme üçin diňe lewaply. Gördün mü? Lewapdan başlayalar. Asıl bu işin başını lewaptan yıllardır men aýtdym. Buların pişesi bar tapanı bileni şu lewapy paramparça edip lewapdan bir zat koparjak bolýarlar. Bul başa barmaýar döwlet. Bul başa barmaýar. Indi şuların edil, şuların şu lewapyň meselesini diňe biz aňyrdaklardan hem görmemize gerek yok. Öňe şu lewapa saldyranlaryň we lewaplylaryň oňa jogap berip durarlaryň başynda duran bir özüni men yazıcı diýip duran aylardır, yıllardır şona oňa dedip üni söýýän olsaň, häli şimdi Gapurupdan asıl gelipdi. Diňe Gapurupdan asıl. Näme üçin asıl Gapurupdan? Näme algy bergin var? Näme almadygyň, bermedigiň var Gapurupdan? Näme üçin lewapdan asıl? Ak Muhammed Vel Sapar kim? Näme onu men gizlep oturmama gerek ýok. Ak Muhammed Vel Sapar. Ak Muhammed Vel Sapar kimin arasında? Ana gören yok mu sen? İndem lewapları ulam bu taraftan durup lewapları onun üstüne hüşkürýär. O ağzını paňladyp duran bir kanalyna mı ya o 3 harfly nemen o Abulyazov'un kanalyna mı? O Liboy nemçi öz kanalda mı aýdyp durul? Gapurup'un eden etmişlerini nämesin paş eden olup. Bir taraftan bul paş eden olýar Gapurup lewapları çöpe çıkaracak olup beýleki bir taraftan hemen arkanda biz koyduk diýip duran, oynadyp dur halky. Soň näme diýjekdim muňa? Bar muňa jogap. Indi meniň şu ýerde aýtjak bir zadym var. Özüm şol ozalylana lewapları öldürjek veya lewaplaryň baryny eýtjek, şatyry bular, ýene näme diýen. Şol şahys var. Men oňa enesine, bacısyna ýetjekler, Huda saklasın. O men oňa ýetmäýin. Ýönem ondaqy var zat mende de var. Belki onunkudan ulu olup biler, belki kiçi de olup biler. O bağışlar indi dinleyijilerimiz bağışlasın. Ýöne meniň şoňa diýjek iki sözüm var. Şol burnu sümük owa. İki nämejik burnu sümükden emele gelen haramzada var. İki damlacık burnu sümükünden emele gelen haramzada. Sen olar ýaly özüňe göwnüň ýetýän bolsa, olar ýaly paňlap, paşyrdap, gürläp bilýän bolsaň, hana lewaplar edil seniň ýaly İstanbulda aýlanyp ýör. Hani özüňe göwnüň ýetýän bolsa, erkek bolsaň bara şu İstanbulda da bar da bir lewapyny öldürip görkes. Olar ýaly göwnüň ýetýän bolsa, ekranyň aňyrda durup atışma. Ekranyň aňyrda durup milleti bir-birine galyana getirmeň. Ekranyň aňysynda durup milletiň bağırıyor bir belli bir bölekde bolan milletiň enesine, bacısına dil yetirmeň. Salamun aleyküm. Şu velayatda bar olan ene ata sende de vardır. Şu velayatyň raýatlarynyň o enesi atasyny näle garan olsa o velayatyň hem senikine düşolar ýaly edip bilýär. Men oňa söz berýän edip bilýändi. Ýöne meniň ikinji bir aýtjak zadym, men indi şol biziň indi bul o çapulcu men diýerlerim bar ya şu Aksaray'da ýa-ni şu İstanbul'da orta atılıp özleri onu kopa indi olarym näme diýär. Seret indi bularym oňa. Vay ene bilmem lewapları öyle diýip o aýtdy. Siz milleti gaza getirmeň. Eger siziň hem erkekligiňiz bar bolsa, özüňize göwnüňiz ýetýän bolsa, bilýän bolsaňyz adresini gidin barın ýanyna. Paramparça edin agzyny. Görkeziň ekranda. Siz millete çağırış etmeň. Millete çağırış edip alınmaz. Sizin hem götünüzde kurwatyňyz bar bolsa, ýanyna barın şonuň. Barın da ýanynda jogap berin. Olam yok. İkisi de birbirinden beter. Evet, ikisi de iki yüzlü oynayarlar. Birisi bu taraftan durup atlayarlar, ekranın yüzünde beylekisi bu tarafta. O götünüzde men aýdýan kurwatyňyz var olsa, hana Aksaray'ın içi özüm şu taýda bir sürü hana adam var. Maryllan var bizim welaýatyň, lewabymyzdan ham bar, Daşoğuzdan ham bar. O Balkan ahaldan ham bar. Hani barın da birin erkek olsaň şu tak berip etseňiz. Ya gelin ene plan wagtda geljek diýin, menen barayın. Menen goşulaýyn size. Eger olar ýaly özüňize göwnüňiz ýetýän bolsa. Bir topar bagışlarsyňyz, indi näme diýeceğimi bilem yok. Bir torpal poktan dören. Bir atyp ýatyrlar. Özüm näme şetjek?
şu adamları birbirine düşürecek. Özlerinde bir bok yok, özler uje näme diýsem kıynansak da olar eýem öştü. Öş şekerinden yani öçülük üste çysyldy olaryň. Şonda da Ukrayna'da näme de bir ýyldan aşar. Bir ýyldan aşar. Levav Marla saldıracak Marlin Levava, Marlin Ahallyn Levava Balkanny näme? Ahallyn Balkana. Ya bular men düşünemiyorum. Bular var ya, ene şu arkada duran var ya, aslında şu barına koyduk diýip duran. Ene şonuň özüne koyuldu. Ol habary yok, özüne koydurdy. Özüne koydurdy. Meniň açık kolyanım milleti birbirine düşürecek olup ikisine de değişti. Şimdi şu tane üstün çizip atacak. O ahallımış mı? Marlımış mı? Umurumda bile değil benim. Ya böyle kulevapları da atcan. Birbirini şolara da atcan. Götünüzü turguzmanlani olur yani özünüzün kurvatınız var olsa götünüzde. Gönüm yanına varın. Birbirinin yanına varın. Millete galyanı getirmem. Rozvay ağa bir koşuş. Selamünaleyküm Rozvay ağa. O musunuz? Selamünaleyküm Döweldi ağa. Selamünaleyküm aziz halkım. Hemen olar yalam kızmadım hali. Risk ben hali o derece varam yok. Arkanaydı ben. Ekranlaki o odanı kim deyip näme söýgülüň tanamadın mı? Yo bu dodoğunu çalınaptır gün näme. Kızılzat çalınapsın gün dodoğuna. Çalamasın koca odançı sat. Araplar sataranak bolarken Dubai abi satsa bolarken dodoğunu bir kızıl günnoş çalamasın. Burwa satırlı. Satırlı burwa. Bizlerin sat koralı bir gidek pul kazan koralı. Näme şu taýda şu ýanky temada aýtjaklardyň barmy? Risk bolmasa şu ekrandan soraw geçse. Bah. Konsul işgalleri hemmesi lebaplı. Türkiye konsulswa worksem lebaplar. Awa sizler näme manada işleýänler mi? Awa hemmesi lebaplı. Näme utdym utýlar? Türkmenistanyň Istanbuldaky konsulxanasyna işleýänler mi? Ya da Ankara, İstanbul tapaw diýip tutuş hemme konsulxananyň işgärleri mi? Şunuň deň ýalyp lebap. Näme dymturlar bular? Näme gurlana durlar konsulsluklar. Lebapy. Pramo konsulsnasyň gurtura. Ya bir mut risk bağışla bir mut sözün kestim derdin kesilsin. Şöyle bir ýagdaý var. Dinle döwlet hazır risk aýtdy da ýarsy lewapl diýdi. Doğru lewaply ýarsy lewaplydan bolmagan mümkin. Sebäbi lewaplar şunu demen aşağı çizerek adyn da ozaldan şol Türkmenistan şol garaşsyzlyk alandan bäri Türkmenistanyň strukturasynda ýarpysyndan köpräk diýen ýaly lewaply şo taýda işledi. Lewapy jogapkärli ýerlerde. Meselem ozalky basılıp giden minister kabinetiniň nämesi KGB'sem lewaplydy. Ondan soň ýöreýte şol prezident ozalky prezidentiň ahranasynyň načalnigy bu da lewaplydy. Yani bularyň töwereginde ärsarlar köpdi. Men muny ärsary tiresinden bolan bizim lewaplar kenti. Şonuň üçin Niyazov özünün can penakerligini aslında ersarlara inandı. Yöne şonda da Niyazov'un özü şol döwürde de her çıkışında veya her bir dile gelende Lewap'ın ozalky Lewap vilayatynyň ýaşaýjysy bolan ýani şu Türkmenistan ozalky Türkmenistan SK kompartiýasynyň birinji sekretary Gapurov şolam öz dilinde alıp diňe çolap ýöreýärdi. Daýja onky prezidentiň saýgalym Çolif Begenç bardy. Şonuň üçin häzirem men aýdy biljek. Häzirem käbir ýerlerde lewaplar gaty kendir, jogapkärli ýerlerde. Bar. Onu boynumuza alýaz işlemeni. Ýöne bizim lewaplaryň içerisinde käbirleri pul verip, yani para verip wezip alýarlar. Ondan soňra şo alan wezipesine şoňa gulluk etjek olup ýene şol lewapyň öz içindäki öz halky şeýdip şu güne düşürdiýärler. Birine yalakalık edip birinin ne aşağındakyny götürecek olup şeýle işlerine meşgullanýanlaryň özü de yine gelip şo taýdan lewaplar çykýar. Rozbay sen siz bilýärsiň döweldi agam bilendir. 93-nji ýylda 94-nji ýylda Kraston otma Balkan tarafy Zavostok etdi. Un ýok, ýag ýok, 10% orada. Vagon un getirip koydu. Balkanlary ağzını yumup koydu. Zavosok'dan da. Şu adam lewaplar çıkıyordu. Indi lewaplar näme tutdu. Suwun kesin
gazın kesin, toğun kesin, han näme gün görer bular diye. Özbekistana geçkisin bular diye. Bizler Özbekistan'a geçsek Türkmenistan gazsız kalar. Gaz Türkmen Levap'tan çıkıptı şu an. Ova Türkmenistan'a... Yok, o Levap'tan değil, o mara yolutan beylek yerlerde de gaz kani. Ol mesela ondan değil, sen o dine Levap'ın teritoriyasındaki gazı esaslanıp ona açacak olup oturma. Gaz hem yerden var, Türkmenistan çağında. Türkmenistan yer astı baylıkta 4. yerde dur. Yer astı baylıkta. Yöne o mesela onda değil, mesela başka bir zattı. Mesela onda değil, mesela yerdeki tebeği baylıkta da değil. Mesela halkı birbirine düşürüp, halkı kırıp, öne çıkıp bilecek adımları ele geçirmekte. Düşündün mü? Mesela Levap velayetini satıp, paramparça edip, toprak baylığından özlerinin cüvüsüne vurmakta. Yine mesele şunda. Levap avtonom edecek deyip, öne düşüp, dızap, edeceğini edibilmen. Hele şimdi şu Levap'tan alıbilmedik. Ağrı var ya. Şu Levap'ın öz içinde kebir etnik topardan kebir diyen siret hemmesi divayda mı? Kebir etnik topardan bolan öz nemesinin peşine düşen şeyle yerli yolbaşçılar boldu ve halen şoların töwerende kalırlar. Hele şimdi şeydip hareket edip ana şular ya çapırcılar orta sokup dururlar. Neyim Balkanı şeydip bilen oklar. Hani etsenizden deyip ben ön soradım ben. Neyim marne edip bileniz yok. Neyim ahal edip bileniz yok deyip soravatayım. Ha? Neyim daşoz edip bileniz yok deyip ben soravatayım. Neyim üçün? Boş kıyvatlara, boş geplere gerek yok. Bir yerde bir oyun oynanan makalı, bir oynayacak oyunun studyasına seyredin. Birinci ülen. O zaman ülen şu studyasına seyredin. Ondan sonra oyun oynayacak olup meydança çıkan oyunculara seyredin. Oldu mu? Ay mende boldu hazırlık için. Ne mi? Biz koşakladın mı orada koş? Bir mikrofonla yapalım. Rodvayakka. Bu Serdar'ın esturar oyunu değil. Aşağı fikirlerin hemmesi o tutturan oyunu. Serdar işte son gününe geldi. Son demine geldi bu. Son demine geldi. Etçi işi bilme. Turkan yolunu yaptı. Onu ispti. Bunu ispti. Hemen et bilen o. Son demine geldi. Demede geldi Serdar. Son demine. Demem geldi o. Evet.